Lewapdan Aşgabatda ogruyn gatnayan taksi sürücüleri ele salınny. Türkmenistanyň welaýetlaryň arasynda raýatlaryň hereket çäklendirmeleri dowam edýän mahaly Lewap Aşgabat aralygyny gizlin kire etmäge synanşan hususy taksi sürücüleri häkimiýetler tarapyndan tutulup jogapkärçilige çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy anonim şertde habar berýär. Lewap Aşgabat aralygyny gatnayan adından 20 taksi sürücüsü polisiýa tarapyndan saklanyp 10 günlük tutsuk edildi. Olara 3000 manat möçberini jerime töledilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Koronavirus global pandemiýasynyň fonuna Türkmenistanyň häkimiýetleri 20 martda raýatlaryň bir welaýetden başga welaýata gidip gelmekleriniň tertibine çäklendirme girdi. Habarçynyň tasdiklamagyna görä gizlin taksiler adam gatnatmak üçin polisiýanyň ýol gödäwçilik urlugynyň ýollardaky gödäwçilik nokotlarynyň gijelerini sowulup geçýärler. 27-nji maýda Azatlyk radiosynyň habarçysy bu hususy taksileriň hemde olaryň ýolagçylarynyň ýurtda karantin düzgünlerini bozmakda aýyplanyp jogapkärçilige çekilmek howpasyny ýoly çykýanlyklaryny habar berdi. Lewap Aşgabat aralygyny hereket çäklendirilmegini galýar. Adamlara ýürüýte saglyk kepilnamasy we ýerli polisiýa tarapyndan berilen ýollanma esasyna hereket etmäge ruhsat berilýär. Ruhsatnama almak üçin adından 500 manat para vermeli diýip habarçymyz aýdýar. Taksiler gizlin gumuň üçinen adamlary daşaýarlar. Lewap Aşgabat ýolu tas 30 sagada çekýär diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Lewabyň merkezi Türkmenabad paýtagat Aşgabatdan 620 km töwereg aradaşlykda ýerleşýär. Iki şäheriň arasyndaky magistral ýolda awtolog ýolagçylygynyň dowamlylygy adatça 7-8 sagat dowam edýär. Karantin düzgünlerini bozup gumuň içinden gizlin gatnayan taksilerdäki ýolagçylar häkimiýetler tarapyndan ele salynan ýagdaýyna habarçymyzyň maglumatyna görä olara müňlerçe manat jerime töledilýär. Azatlyk radiosy Lewap Aşgabat aralygyny gatnayan gizlin taksiler barada Türkmen Awtologlar agentliginden hemde polisiýanyň ýol gödäwçilik urlugynyň kommentariýa alyp bilmedi.